Korku diýýär halky, milisiýadan söylen. Ýa-da polisden söylen. Polisden semur korku diýýärler, esasy işlady her owalarda, şäherlerde öz içimizde şuulçular bar, şuulçular. Şonuň üstüne diýenler bazatary. Myş ýaýra diýenem şolardyr. Sen gelip oňa iltifa edip birenem şolardyr, şuulçulardyr. Halkyň üçin näme etmeli? Gurrun etmeli. Din hakykatlar görülmeli. Hakykatlar görülmeli. Din öz arasynda pikir alşmaly. O arasyndaky o planyň geýdi gaçdy, planyň geýni aýryşyp oňa gurrun etmeliler. Hökümetiň gurrun etmeli. Näme kimçiliklerimiz bar, näme üçin biz şunlar baý ýurt ýaşap berek, ýurtdaşyndan saglam tergezdan. Öz ýurdumyzda näçe ýaşap bilemdi o. Nirek gidýär gazyň puly, toň puly diýip gürleşmeli. Häzir orta gazyma diýýär, hakykat dur. Ve şuulçularam, polislerim kime ulugy diýeni bilenok. Özüni düşmançylyk edýär, özüni. Halka diýäm kan ýerine aşagdaky watanaşa diýäm kan diýär, ýok, kini özüňe diýäň, özüňe dost. Bir aýdyň adam aýdyňlansa, pikirini jemlese, şol adam ýeki aýdyňlanok, senem aýdyň, seni baý edýär. Senem garaşdyňyz, öz başdaky çykarýar, senem şu halkyň içinde. İki tane adam ortağa çıkıp öz pikirini ördü, bakırla başı, ovany öňekisi, şol owada näçe tane jahil bar. Şolum şoňa işli, şolum iş gidýär. Şolum aýdyňlan gidýär adam. Aýdyň adamlary ýok etmek diýmek, sen özüňi öldürmek diýmekdir, watandaşlar. Polis işgalleri, mehkeme işgalleri, prokurator işgalleri. Aýdyň adam garşy bir söz aýtsaňyz, özüňi aýtdyňyzdyr. Özüňi ýok etdiňizdir. Onu düşünün. Siz öz aýyňyzda palturaýaňyz, öz geleceğiňizde, çağalaňyzda palturaýaňyz. Onu görüň, açyň gözüňizi artyk. Şeýdip gülensiz, öz garşyňyzda ganarsyňyz. Häzir käwdeňizde siz öz bähwediňizden däl, orsun bähwedi, Putiniň bähwedi. Orsun bähwediň iş edýäňiz. Halkyň üçin ýekje adam ýekje iş eden ok. Bir köpkülük edejek ýok halk üçin, özüň üçin. Deňe Putin üçin, orsun üçin edýäňiz. Mana bilmediň, bilmeýän edýäň onu gaýtandyrmýar. Bilmeýän etseň diňle. Hisseme habarlar diňle hem bir aşynda ba. Ertek güzeli jogap berjekdiňiz. Sen oşuljakdyňyz. Halk baýata sizin baýaňyz. Halk garaşdyryş kim garaşdyryş çykanat. Hiç çağalaňyz bu garaşdyrylygy. Diňe şoldaky Merdan Bey, Umut Bey däl. Sizin çykanat. O da bir adam baýady, ýani näçe adam baýa diýär o. İşe işlap baýady, näçe adama iş berýär. Ýa-da zawodun fabrikamyzda ýekoýup işletip bilenmi o zawodumy? Nädin 10 adamyň näçe işletip bilýän. Şonu sen çağalaň bar, sen aýaly ugluň eýdiň bar. Şonu düşün. Özüň paltaraýaňy düşün. O zaman bu halkymyza aýdym elýär-de. Öz içiňizde o